Balqın vilayetinde de Pexim Payxasımmane Magtumulu Prağı ýylynyň gallor onu badalga bermekde baraty. Vilayet häkimlerine geçirilen geňeş maslahat bilen başlandy. Geňeş maslahata gatnaşyjylar öz çykyşlaryna Türkmen obatyny ähli taraplaryň ösürmäge bergen ünsü aladalary üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagy gahrman serdarymyza alkyşlaryny beýan etdiler. Gallur onu gatnaşjak mehanizatorlar babadyhanlar üçin vilayet taryhy ülken urunş hemde Magtumulu Prağı muzeýlerine gedelençler guruldy. Soňra gallur onuň başlanmagy münasibetli dabaralar Batlyk Adam hususy kärhanasynyň Gydlar we etrabynaky bereketli galla meýdanyna dowam etdi. Bu ýerde hormatly prezidentimiň ak patasyna ýerilip, asyrly däbe görä gallur onu badalga berildi. Ey Allah'ım, bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynysy döwründe Pexim Payxas ummany Magtumulu Prağı ýylynyň bu mübarek tähetliginde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman Hacı Serdarmyzyň gallı oroguna beren ak patasyndan ruhlanyp gallı oroguna girişýän Balkan welaýetimiziň zähmet söýer Agdyr daýhallaryna Baba daýhan ýar bolsun, Dawud peýgamber howandar bolsun. Allah Tagallanyň özü bereket nurun eçilip ak buğdoymyzyň bereketi bol bolsun. Ey Allah'ım, ak buğdoyun watany bolan bereketli diýarymyzda edermen daýhallarymyzyň keramatly ene ýerden ihlas bilen yetişdiren halkymyzyň rızkaly, taçagymyzyň bereketi bolan kuşhursok ak buğdoymyzy öz wagtynda ýetkisiz ýygnap watan harmanyna tawşyryp watan öňündäki galla borçnamany artygy bilen ýerine ýetirip hasyl toýuny ulu üstünlükler awray bilen barmaklygy beýik bir waryň özi ähli baba daýhallarymyza miýetser eýlesin. İlimizi asuda, yurdumyzy parahat, halkymyzy agdyr, ýyllarymyzy bereketli, taçaklarymyzy rızkal döwletde bolup, hormatly gahrman Hacı Arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly gahrman Hacı Serdarmyzyň belent başlary aman bolsun. Amin ya rabbel alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Çäjiňizde bereket gahrman Hacı Arkadagymyz. Çäjiňizde bereket Arkadaly gahrman Hacı Serdarmyz. Çäjiňizde bereket edermen gallasy baba daýhalar. Soňra hatara duran kuwatly kombaynlar buğday ýörüne köpçüliklerini ýerişdiler. Aňyrtyny bertine gözi ýetmeýän buğdaýly meýdanda kombaynlaryň täzeleşikli sesi kalplere buýtunç duýgusyny betledi. Öz işlerini ezer mehanizatorlaryň taýýarlary netijesinde gaýtgy wagtyň dowamyna guşgurtuk azyklyk döwnäniň elkenji tonulary peýda boldy. Bu buýtunçly görnüşler Balkanly baba daýhanlaryň ýylyň dowamyna çeken ihlatly dähmetleriniň ýerine düşjekdigine güwa geçýär. Yer gelen aýtsak kerenetçiler tutan ýerle dähme çekip, şanly araşdyrmalarymyzyň 33 ýylynyň ulan toýlanjak ýylynda ak buğdoýyň bitkinlik hasylyny ösürip ýetişdirdiler. Gallor oguna kombaynlaryň önürçilikli işlemekleri üçin ýürüte çeňki hyzmat ediş toparlar döredildi. Ýangıç ýagly işleri, zerur ätiýaçlyk şaýlary bilen bir kemsiz öpçün edilen bu toparlar hemişe iş üstüne bolarlar. Hasyly Gydlar hemde bereket etraplaryna galla kabul ediş kärhanalaryna öz wagtyny ýetkisiz daşamak üçin awtologlaryň ýüzlerçe bökdönçsiz işlediler. Galla kabul ediş kärhanalarynyň dänäniň hilini keskitlejek ýürüte barlyk hanalarynyň hemde amarlaryň ýergözüňden taýýarlanyp goýulmagy mewsumuň ýokary guramaçylykly ýagdaýda geçjekdigine şaýatlyk edýär. Balkan vilayetiniň bagşy sazanylarynyň usat aýdymçylygyň çeper höwetçiliginiň ýerine ýetiren döwrebap aýdym sazlaryna Pexim Payxasımmany Magtumulu Prağı ýylynyň hormatly prezidentimiziň ýylyrt bähwitli beýik işleriniň täze özgörtmeleň edermen baba daýhanlarymyzyň zähmet üstünlikleriniň wasby ýetirildi. Göz ýetmez giňişlikde belentden tutulup turwaşdan uly şadlyk şowguny, joşguny eýe bolan pursatlar bolsa biri-birinden üýtgeç guralan toý çäreleri bilen utgaşdy. Milli tagamlar Balkanyň ak buğdoýundan taýýarlanýan toý pişmelerdir çelpeklerim bayramçylyk çärelerine öz bolşly milli öwüşgün çaýdy. Bu ýerde guralan oba hojalyk önümleriniň sergisi vilayetiň bereketli topragynyň sahawatyna güwa geçdi. Ekrançylyga, mallarçylyga degişli milli därt desurlary azyk önümleriniň taýýarlanyşy usatlyk bilen janlanyryldy.
Dabarada owakyjylyk toplumynyň gaýtadan işleýän tenagatynyň çörekçe çörek önümleriniň sergilerine uly orun berildi. Milli senetkerlik, halaçylyk, zergerçilik hemde sunugatyň beýlek görnüşleri boýunça yerleşdirilen işler ören täsirli ýatda galçy boldy. Balkın vilayetine değişli işlen utkoşuklu alınıp barılmağı täze belentliklere badalgadyr. Bu işler ýurdumyzda azyk bolçulugynyň öpçün edilmegine möhüm wezipeleň üstünlikli çözülmegine mümkinçilik berýär. Oba hojalygyny mundan beýlegem sazlaşykly ösdürmek üçin uly mümkinçilikler açylýar. Oba hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirmek boýunça asyrlaň dowamyna toplanan tejribe, döwrewap tehnologiýalar hemde ilmiň gadanandary bilen netijeli utgoşdurulýar. Bu urda toplanan tejribe sebitde we dünýäde uly gyzyklanma bildirilýär. Türkmeniň gadymdan ýylyan asyrly däpde surlaryň biri bolan gelin gyzlaň üme ýüşüp ýerine getiren iri işleri bu ýere ýygnanylan gowunlaryny hasam balkynyrdy. Bu ýerde zenanlaň el hünerini mahabatlanyrgan, milli meden mirasymyzy şöhretlendirgen üme desury döwrewap derejede açylyp görkezildi. Sonra bereketli Balkan topragyna ýygnalýan goşgursok dänäniň ilkinji tonulary Balkan gally önümleri önümçilik birleşiginiň Gazlarbat etrabynyň sarpowasynaky degirmenler toplumuna tarap awtologlar bilen uğradyldy. Ak buğdoyun bereketli hasylynyň yüklenen bedemen awtolog kerwani Gahrman arkadagymyzyň gurduran gözel binalarynyň deňinden geçip gally kabul edişi bölümine dabaraly ýagdaýda garşylandy. Dabarada hormatly prezidentimiziň paýhatly başdonlugyna tötöş ýurdumyzda hemde Balkan vilayetine bolup geçýän ägirt uly taryhy özgertmeler ýurdumyzyň owakyjylyk toplumyna ýetilýän belen sepgitleri gün saýyn dowam tapýan täze rewaçlyklary barada buýsançly noktalar. Belentden tutulan bayramçylyk çäresiniň dowamyna vilayetin ussat gallaçylaryna hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar dabaraly ýagdaýda goşuldy. Bu ýerde guralan bayramçylyk dabarasy vilayetin medeniýet we sunugat ussatlarynyň edebi sada çykyşlary bilen toşdy. Vilayetin tanymal bagşy sadanlary özleriniň joşgunly aýdym sadlary bilen esletli zamanamyzyň, edermen babaday hanlarymyzyň, sapaly durmuşymyzyň tarypyny ýetirdiler. Dabaran geçýän ýerinde vilayetin owakyjylyk toplumynyň gaýtadan işleýän tenagatynyň önümlerinden guralan seriýa giň orun berildi. Bereketli toprağımyzyň nymatlary bolan çörekçe çörek önümleriniň, göýök bakça meýe önümleriniň sergisi hasam täsirli boldy. Munyň özi tutuş ýurdumyzda bolşýaly düýpli özgertmeleri başdan geçirgen Balkan vilayetiniň owakyjylyk toplumynyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne eýilgen belen sepgitleri bilen has için tanışmagy mümkinçilik berdi. Buğdoy orulan meýdanlaryň samary desine ýygnalyp, awtologlar bilen mallan gyş werilerine tarap uğradylyp başlandy. Ýygnalýan goşgursok dänen ilkinji hasylynyň häzirki wagtda vilayetin gaýtadan işleýän kerhanalaryna on hemde çörek we una şönümler taýýarlanyp, taçaklarymyzyň rasgal bereketine urilýär. Öz gedeginde Balkanly gallaçylar özleri baradaky halkymyz hakyndaky ýergensiz aladalary, taýsyz tagallalary üçin Gahrman arkadagymyza hemde arkadagly Gahrman serdarymyza tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan edýärler.